Sırlar açılan gece mistiki hikaya. Men Sehrawal bilen halaşıp durmuş gurupdum. Ağız birlikte bir-birimiz goldap, il aytmışlayın gül yal yaşap işläp ýördük. Ine bir günem işimden bir kemçilik tapdylar da meni işten boşatdylar. Uzakly günlerim öýde oturup geçirmeli boldum. Öňler Sehrawal ikimizem işte bolup seretmäge adam ýoklugy üçin owada ýaşasagam mal-gara saklamyz okdyk. İş tapylýança öýde güýmeler ýaly owadan bir sygyr aldyk. Şonuň otuna suwuna seredip gediberdim. Ýöne jany sag, özüne göwün ýetýän her bir erkek adamyň aýagyny işledip, özü oýda oturmagy namys edişi ýaly menem öz düşen ýagdaýymy näme alaç etjegimi bilmän kötenýärdim. Meni azawlyk köşeşdirýän zat hem Sehrawlyň maňa bolan gatnaşygynyň öňküsi ýaly üýtgemän galmagydy. Käbir gelinler ýaly özüniň işläp, menim bolsa işsiz getirenini iýip ýatanym aýdyp gyjalat bermeýärdi. Günlerde bir gün Sehrawal işten wagty bilen gelmedi. Jaň esemem belgisine hiç düşüp bolmady. Daşarda bolsa howa bulaşyp, ýagyş ýagmaga başlady. Men iýizini üzmän Sehrawala jaň edip otyrdym. Ahyrynam gije saat 10:00-den işlän soň onuň gözlerine çykmak üçin gapa baran wagtym Sehrawalyň özü geläýdi. Ýagyşda gaty edilipdir. Sowukdan ýaňa endam titreýärdi. Näme edip berdiň şu wagtda çenne? Nirede boldum şu ýagyşda diýip gaharly beren soragma. Sehrawal şeýle diýdi. İşteş gelinleriň biriniň doglugyny ekeni. Bagyşla. Habar edeýin diýsemem telefonum öçüp galypdyr. Lakkyldaşyp oturup hiç bolandan bilmändim diýdi. Sehrawal bu sözleri şeýle bir äheň bilen aýtdy welin gahar gazam öz-özünden aýrylyp gidiberdi. Eşiklerini çarşyran soň bile çaýnagır edinip ýatmakçy bolduk. Emma şol gece ikimiziň ýatyp bilmedik. Sehrawal ot bolup gızdyryp çykdy. Menem baş ucunda oňa seredip çykdym. Ertesi ir bilen kederhana alıp gittim. Emma kederhanada da Sehrawalyň ýagdaýy gowlanybermedi. Şol sowuk gijede ýagşy edilip, elbet sowuklan üçinmi ýa-da owaldan ömrü gysga ekenmi bilmedim. Kederhanada uzak ýatman jan berdi. Bu maňa elbet urug boldy. Orta ýaşda aýalyň ölmesin diýilýändir welin, orta ýaşa ýetmänken aýalyň ölse de aňsat däl eken. Sehrawalyň ýedi sowulan soň ýogluly bäri öýümizde bolup beren dogan garyndaşlarymyzyň öýli öýüne dargaşdylar. Ulu öýde ýeke özüm galdym. Ýeke galsaňam kelleňe gelýän zat diňe ýatlamalar. Sehrawal bilen geçen günlerim ýatlap gijäniň bir wagtyna çen oturýardym. Irkilipdirim. Beýlek otolaryň birinde ayak sesi eşitilen ýaly boldy. Sehrawal geläýdimkä diýip pikirlendim-de Sehrawal geldiňmi diýip gýyrdım. Emma jogap beren bolmady. Birdenim Sehrawal goramçylykda jaýlap gaýdanymyz ýadyma düşdi-de bir hil hopukdym. Sehrawalyň ýeke özü ol ýerde gorkýandyr ahyryn. Gije hasam goramçylyk gorkulu bolýar, howa da sowuk. Sehrawal ýeke goýup bolmaz diýip oýlanyşymda da goramçylyga tarap uğradym. Dogrusu gonamçylyk diýilen zat gündizligine gapdandan geçende adamyň ýüreginde bir hili gorkumy, wehimmi düşnüksiz duýgun döretýär. Ýöne men şol wagt gorkunyň da, beýlikiniň de bilmän gonamçylygyň bir çetinden girdim. Mazarlaryň arasyndan bir azrak göränmem şoldy welin jalwarymyň aşagynda bir zat asylyşdy. Aýyň ýagtysynda üns sersem de hawa hakykat adamyň sunk bolup galan elim mazardan çykyp jalwaryndan atylyp durdy. Korkudan hem hayran galmakdan hem alzırap gaşşak bolup ýykyldım. Dik oturup ýankı ele we onuň mazaryna seretdim. El süýen barmagy bilen beýlek seret diýen işareti edip öz mazarynyň baş ucunda goýulan daşy görkezdi. Daşyň ýüzünde merhumyň ady, familiýasy, doglan, ölen wagty ýokdy. Oňa derek men öz ejemiň gadyryna ýetmedim. Onuň öz hasabyndan derman getirip ber diýip beren pullaryny haram kep üçin sowup
Ecemi başka ardan dermanlar getirip berdim. Haýyş edýän. Men günäm geçilmek üçin dilek edin. Diýilen ýazgy bardy. Men gözlerime inanman, ýazgymy gaýtadan okujak bolup otyrkam, arkamy bir zadyň degenini bilip atylyp beýlek düşdüm. Ýyzma serestem ýankym men turup gaýdan yerimdäki madaryň daşynda şeýle ýazgy bardy. Men ýaşlara mutuna narkotik öwredip, soňam onu puluna satyp gezdim. Men günäm geçilmek üçin dilek edin. Korkudan hemen hayran kalmaktan yana başım aýlanyp başlady. Bolup geçen zatlara hiç düşünüp bilemokdum. Belirekdeki taşın yüzünde owanyň çürkäp geden ogry öýdi üçin dilek etmegimi haýyş etdiler. Aňyrakda barahor, ondan amaňyrakda daşym yüzündäki ýazgydan okuşma göre ýaş gyzlar aldap, namusyna degip soňam taşlan oglan. Beýlekleri okamagym gorkunç. Birdenim men bu hadisa azawlak düşünen ýaly boldum. Bular ömür boyu günäsini sır edip saklan ölen adamlar. Maňa sırlaryny açyp, günälerini aýdyp, günäsiniň ýenlemeli üçin meniň dilegim etmeni haýyş etdiler. Her şeýle bolsa Sähragül, ahyryň Sähragüliň madaryna ýetdim. Gorku bilen madaryň daşyna seretdim. Men şol gece işteşimiň dowlugynda bolmandym. Başka erkeğin yanından gelipdim. Meni bağışla, menin üçün dilegde bol deyip yazılıpdı. Gursoğunun çip tarafında dören güçlü ağıra döz gelip bilmeyen kaptalı ağdım. Kellemde bir gatızadı değdi. Gözüm açsam boş ucumda ovamlığım lukman otirdi. Beyleki tarafta ağalarım iňuli gelineceğim gözünün ýaşy süpürüp aya kuş tarafında olsa müceffir otirdi.